Ähli Türkmenistanlylara salam ýene-de men siz bilen Hydyrow Kakamyrat. Şu gün 31-nji ýanwar 2021-nji ýyl. Gazagystanyň halk ogly Ýermek Narymbaý men o bilen aram gowy interwýu etdi menden bir gezek. Şo çykyş edende salamlaşanda ilki çykydy armasaň Gazagystan diýdi. Menem siz bilen Ýermek Narymbaý diýip aýdýdy. Menem şoňa şonda mysal alyp armasaň Türkmenistan diýesim gelýär. Sebäbi hakyky däp-dessura geliňde köneleriň. Eziz adamlar Türkmenistanlylar. Men çykyşymy peseltdim köp wagtda. Sebäbi adam çykyş edýär bir oýlanşýar-da bir çykyşlaryndan bir netije barmy, ýokmy bir zatlar. Nähili halk bu zatlara baha berýär. Halkyň näme diňläp görmeli-dä. Ozam oturdym güni bilen, güni bilen däl-de wagtym bar wagtynda şu nemede diňläp otyryn bulary. Türkdäki halkymyzy. Sebäbi Türkmenistandaky diglemäge hemmäňiz bilýäňiz ýagdaýymyz ýok. O taýdan habar hatyr seýrek gelýär. Indi bu tiktoklaryna girýäň men tiktoklary goýbasdym etdim. Hakyky başda aýtdym men tiktokda özüm registrasiýa edeýinmi etmäýinmi diýip. Registrasiýam bar. Ýöne tiktogy udalit etdim düýnden bäri. Ne, nemämden udalit etdim? Telefondan. Görmäýinem şony, köýmäýinem diýip. Näme üçin men bu zatlary aýdýan? Görmäýin, köýmäýin. Bularyňkyna girip prosta otyr, oturyp seredýän da bular näme edýän, näme barada gürrüň edýär. Hemme zatdan gürrüň edýärler. Ýöne hakyky nädip özüni azatlyga getirmekde gürrüň edenak. Bular indi lider saýlamany başlady. Kim lider bolup bilýär, kim lider bolup bilmeýär. Şu zatlaryň ugrunda kim pagon göteripdir, kim pagon götermäpdir. How! Birinjiden size lider diýip saýlamany size çeýnemäge Türkmenistanyň höküminden berdiler. Muň yzyndan bir zatlar seredip otyrlar. Kim näme diýerka diýip. Kim näme goýarka diýip. Siz sebäbi siziň nemäňizden, ukypsyzlygyňyzdan siz şu zatlara kruçoga ilýäňizmi ilmeýäňizmi. Ýöne men Türkmenistanyň nemelerine aýtjak bolýan, şo zatlary ugradan ideologlaryna. Birinjiden, siz taryha serediň taryhda. Lider saýlamak bar-a Türkmenistanda iň agyr zat. Urşy ýeňmek aňsat bolýar, ýöne lider saýlamak iň agyr zat bolýar. Şoň üçin bar-a siz umydyňyzam goýuň bu zatlarda. Ikinjiden, şu TikToklaryna serediň, lider palan bolmaly, lider palan bolmaly diýip. Men oýlaýan-da, näme üçin bular özleri bolasy gelenok, näme üçin azatlygy bulara lider gerek. Olsa kelläme gelýär-de, kelläme öňden hem gelýärdi bu zatlar. Sebäbi bular lider saýlaýarlar. Şo lider gelip bir zatlar bulary boşadyp, taýyna şaýyna palaw bişen wagtynda geliň adamlar, Eliňizi ýuwup palow iýmäge diýip. Samolýodam ugratdym yzyňyza diýip. O taýda gelensoň kostýum jalbur geýdirip, jübüsine 5 manatlyk goýup, palow iýdirensoň ellerini ýuwduryp ugradar ýaly. Ikinji kategoriýa. Tanalýan adamlar diýdi biri çykyp. Ikinji kategoriýa pursatçylar. Olar şeýle bir adam saýlamaly, şoň arkaýyn bolup Ýewropa ýa başga ýere gaçmaly gitmeli. Muň mysaly neme bardy ana. Dernegiň başlygy Oguzboý dernegiň. Gaçyp gitdi häzir ýüzem ýok çykyş etmäge. Häzir başgalara goýup otyr. Ondan başga biri çykyýa molla şyran bolup bir topar zat edýä osoň men za was budu molitsa men özüm Allatagalaň öňünde sizden neme 77 neme taparyn gep taparyn siziň günäňiz geçmez ony neme bolmasa tapmasam men öz nemämde professionalizm bilen alyp çykaryn bu zatlary men heýran galýan bu nähili dile dile çeper adamlar-aý diýdim dine Reske meň nemelerim bar türkmenler ogly Arabystanda okaýanlar men olara jaň edýän men öňdenem bilýän Allah Tagalaň öňünde posrednik bolmaly däl sen bilen Allah Tagala Ozan men aýdýan şöyle şöyle zat aýdýan o samsyk gürrüň o Kakamyrat aga diýdi ama o zatlara ynanmasaň boş lew düwünçik mollalar diýdi ýa täze çykan ýa türmede oturyp o taýda neme edip birazjyk ugruna giden o şeýle mollalar diýdi. Geplemeli diýse çykyp gepläbereli diýdi. Hakyky Kuran Mukaddes Kurany hiç kim bilmeýär. Mukaddes Kuranam başga-da bir zat. Oň hadyslaryny öwrenmeli. Al-Buhary o zatlary, Imam Şafi. Hana şolaryň nemelerini diýýär-de. Eý men aýtdym bolýa mende menä men bilema men oturan ýerim-ä din bolsa men oturan ýerim men bu zatlardan hiç zatdan düşünmeýän. Onsoň şu zatlara seredýän hemmesiniň kanallaryny maňa ugradýarlar linklaryny ýöne hiç kim şu taýda Türkmenistana çykyp otur öňe çykyp oturan adamlar çykýarlar köpüsi köp gepleýärler. Gorka dak diýerler, palan dak diýer, eýle bir özleri gorkaklygyny özi baş olara ýüklejek bolýar. Ikisem bara, ikisem bir neme. Bir zat şu taýda. Türkmenistanda-da şeýle lawurdap otyrlar, bularam bärdek lawurdap. Ýöne işi nädip çözmelidigini hiç kim aýdana. Hiç kim aýdana. Türkmenistana ýöne türkmenistanly ýalan umyt bilen ýaşap ýör. Ložnyý diýen nadejda bilen. Ýalan umytlar. Ýöne şolaryň hiç kimi analiz edip, hiç kim bir zada syn etmedi-de. 25-inde Hytaýyň prezidenti Si Szinpin, prezidentmi, Gossowetiň başlygymy näme, şu baştutany çykyp Orta Aziýanyň prezidentleri bilen ýygnak geçirdi. Men heýran galýan, o Watan programma o zatlar barada köp berenaklar, informasiýa. Habar berenak köp zatlar. Siz bilýäňiz-ä, diktor çykýar, palan-palan kelläni ýuwýar, neme edip. Ýöne şu zatlary yzarlap oturansoň neme çykdy? Telegram kanal Kitajska ugroza diýip-de. Şu taýda göni şu Hytaýyň baştutanyň aýdanyny ors diline perewod edip çykaryp goýupdyrlar. Birinjiden indi men düşünýän, Gazagystanda hiç kim halkam nemeden ak, nemesi giýewleri bastabat eden ak, nemelerem bastabat eden ak, eleki orslar. Muň arkasynda duran orsuň eli bilen öz nep alan Hytaýyň Hytaý döwleti. Sebäbi bulary Düşünmezlik iki baştutan bolup bilmeýär Gazagystanda. Bular şo häzirki Tokaýew ýakydy. Şony ýörite orus aýdyp aýyrtylyp şo neme zatlar şo zatlar gurnap zat edip etdiler. Orsam şo taýda näme žandarm ýaly giren ýaly boldy-da. Näme dogrusyny dogry aýtmalyda. O taýda. Hälem Hudaýyň gatyna şükür, bular bar-a, gan döküşmediler, zat etmediler, orus bilen gazak halkyň arasynda nemet öke kine goýmadylar-da, aman sag sypdyrlar-da. Ýöne şu taýda men düşünip otyryn, Hytaý indi Sahnang aňarsyndaky adam gelýär diýdiler-ä, şo çykdy-da bärde aýtdy, biz hojaýyn diýdi, SSR-iň ýerine biz Hytaý diýdi. Türkmenistana, Özbegistanyň prezidenti, Gyrgyzystan hemmesi bar o taýda. 70 milliarda çenli size pul inwestisiýa edýäs diýdi. Bütün Türkmenistan, Özbegistan, şu Orta Aziýa gazaprowod, nefteprovod, eýleki demir ýol hemme zat kesip geçip gidýär. Bu zat gowy zat. 70 milliard. Ýöne biziň Türkmenistana gabat gelende türkmenlere erbet zat. Näme üçin? Sebäbi türkmenistanlylara, ýönekeý adamlara bir köpük düşmeýär. Bir köpük düşmeýär. Sebäbi bular otursa, häzirki oturanlar. Halk şo Türkde ne işläp ýörer, Orsda işläp ýörer, başga ýer, Polşada, lýuboý ýerde işlärler, ýöne türkmen halkyna bir gowuçylyk getirmejegini belli. Näme üçin men bu zatlary aýdýan? Ýakynda Bu prezident işini başlady ýakynda energopoýas etdi da. 15 ýyldan geçen soň, 15 mi, 17 ýyldan soň. Indikisi gelse, ogly gelse, bilemak näme boljak. Ito bu zatlar etdi. Sebäbi mejbur bolup etdi da, sebäbi başga daşary ýurtdaky firmalar esasy türkleriňki dawid etdiler. Esasy türk. Muňa-da subutnama size enet kita neme Owganystan bilen nemesi osnovnoý podrýadçik Çalyk Enerji boldy. E Türkmenistanyň nemesi nä oňaryp bilmeýärmi Türkmenistanda spesialist ýokmy? Ýok. Dogry, sebäbi dagtylan. Ýöne ýygnap bolmaýarmy? Ýygnap bolýar. Näme üçin başga birine pul bermeli? Özüňiz bilýäňiz. Sebäbi halkymyza bolmasyn, başga birine bolsun. Indi şu taýda men aýtjak bolup otyryn, täze hojaýyn geldi, Hytaýyň nemesi, ýurdy. Ol aýtdy, esasy üç zada men upor edýän diýdi. Meždunarodnyý terrorizm bolmaly däl. Nasionalnyý ekstremizm bolmaly däl. Bu Juma Sapara degişli. Işi gaýtdy, Özbegistana gitdi, muňa hiç kim kömek etmeýin diýdi. Prawozaşitnikler çykybersin, Nýu-Ýorkda eýleki, beýleki nemesin. Ýok, oňa wsýo, adam gitdi, oturýa, hä diri çyksa Hudaýa şükür diýmeli. Indi özünden görsün, sebäbi näme, özi bilýär-dä nirä sokulanyny. Oňa näçe gezek aýdyldy separatizm. I, i üçünji zady nasionalnyý separatizm diýdi. Nasionalnyý separatizm diýen Uýgurystany gözüniň öňünde tutdy. Indi Türkmenistana gelende bize şu taýda bar-a, häzirki Türkmenistan alyp otursa görmez. Türkmenistan uýgur uýgurlardan tapawudy barmy? Türkmenistanyň bütün Türkmenistan içi konslager. Konslager. Bazarly ýapyk. Ýagyň bahasy epesli. Şu gün maňa aýdýarlar, Daşoguzdan Boldumsaza barmak razrešeniýe almaly. Köneden Boldumsaza barjak bolsaň razrešeniýe almaly. Daşoguzda Akdepe, Ýaýylala hemme ýer razrešeniýe. Men aňarky Lebabam şeýledir. Biz nä, ol uýgurdan tapawudymyz barmy? Bizem türmede otyrys-a Türkmenistanyň içinde, konslageriň içinde. Indi şu taýda biri aýdýar-da, men tanalen adam, oňa biri aýtdy-da, dawaý bile posolstwa gideli diýdi, men adyny aýtjak däl. O gorkunjyny men tanalen adam diýdi. Ene, Azat Haýytbaýew tanalen adam dälmi? Bar-da, gorkma. Näme sen gorkýaň? Bar-da. Iýmediler, za etmediler Çemen bilen ikisi. Tanalen adamlar, ony senden öň tanalendi o. Ýöne men saňa aýtjak bolýan, sen pursatçy inim. Sen şu taýda pursatyňy ulanyp gaçjak bolýaň. Sen men saňa mazalyja bolup aýt diýdim, öňünden aýtdym. Sen çykmagyň öňüne ýoluny özüň bil, beýle ýol bolmaýar saňa diýip aýdýdym. Öň. Bolýa, bu zatlar bolýa. Ýöne ol aýdýar-da ýaňky oglan. Näme iş etmeli biz, näme edip bilýäs diýip. Birinjiden-ä ýaňy aýtdym, özüňden başlamaly. Özüň görkezmeli edermeni. Ikinjiden, halk birigip bara, siz türkde hiç zat edip bilmeýäňiz. Türkde edip biljek zadyňyz, siz bara legalizasiýa etmeli. Özüňiz oňarmaly, baryp hakyk kanunlaşdyrmaly siz dokumentleriňizi. Türküň elinde, siz düşünip gözüňize getirmeli, Türkmenistan sizi goýbermeli. Goýbermeýär, näme iş etseňiz. Indi şo taýda siz hakyky legalizasiýa edip, legalizowasiýa edip, şo taýda hakyk ak adam ýaly aýlyk almagy öwrenmeli. O taýda hak hukugyňyzy talap edip. Şondan soň siz özüňiz bara konsulstwa baryp bilýäňiz, başga ýere baryp bilýäňiz, talap edip bilýäňiz özüňiz. Ikinjiden men hiç zat göremok. Şu partizan ýoly bolmasa başga zat ýok. Köpüsi aýdýar parahatçylyk ýoly beren. Ýöne parahatçylygy ýolam başlanda Gazagystan. Näli parahatçylyk ýoly başgaça bolup gitdi, gana öwrüldi. Ýakynky mysal. Türkmenistanlylar. Umydyňyz bar-a, ýalan umytlar bilen ýaşamaňlar. Ýalan umyt bilen. Bir netijä gelmeli indi. 23-nji ýyla çenli indi pasportlar prodleniýe edip oturan bolsa, Türkmenistana girizmeli. Hiç kim. Türkmenistandan hem çykarmaýaly. Siz özüňizi, öz bagtyňyzy öz eliňize almaly. Eger sizi şäherden welaýata, eý, neme, o etraplara ugratmasalar, bermeseler, näme etmeli bolýaňyz? Eger sizi gysyp otursalar, siz öz garşylygyňyzy görkezmeli bolarsyňyz-a. Garşylygam özüňiz bilýäňiz, men öňki çykyşlarymda nädip näme etmelidigini aýtdym. Ýöne ýalan umytlar bilen ýaşamaň. Röwşen Gylyjow aýdýar, o 15-inden soň prezident türkmen halkyna palan olary etmeli, men şo neme deýin, şoňa görkezeýin bulary näme etmeli. Näme edip bilýäň Röwşen jan? Näme edip bilýäň? O prezident Berdimuhamedow konkretno aýtdymy familiýalary, şolaryň üstüne gözegçilik etmeli diýip. O mähkeme barsaň. Suda barsaň o zatlary konkretno aýtmaly. Faktlary. Proof. Evidence diýeli iňlisçe. Dokazatelstwo orusça. Ha o ýöne obobşen umumy zady aýtdy. Şu pasport, sen pasport neme meselesi bilen aňarky neme bilen kanadskiý žurnalist Çehiýada bilen ýaşanda şolar bilen bile işlediň-ä. Netijesi bolmady-a sizde. Näme üçin? Sebäbi halk ynananak. Halk gorkýar. Türkdäki halklar. Türkmenistanlylar. Şoň üçin ložnyý neme bermeli däl. Saparmyradow edýäňmi gowuçylyk adamlary ony etdim muny etdim yzy näme? Yzy näme? Gowy etipsiň adamlary neme edipsiň ýerleşdiripsiň zaý edipsiň neme edipsiň. Yzy näme? Türkmenistandaky ýaşaýjylara bir gowuçylyk boldumy? Ýeňilleşdirilimi olaryň ýagdaýy? Biziň göz öňümizde Türkmenistan. Türkmenistany nädip azatlyk alyp bilýäs? Şo zatlary neme ediň, üns beriň Türkmenistanlylar. Eger biz şo zatlary edip bilmesek, biz şu ýoldan çykmaly däl, şu ýoldan gaýtmaly. Ýöne siz aýdarsyňyz, Kakamyrat sen näme edip bilýäň? Men etjegim etdim. Häzirem edip otyryn. Men indi kanun ýolundan gidip başladym. Sebäbi häzir esasy kanunlara üns berip başladym. Ýewropaň, dünýäň kanunlary. Şony täzeden ýatlamasam bolanak, şo ýerden bir zatlar tapar ýaly. Türkmenistana ýapyşaýyn. Sag boluň türkmenistanlylar. Indiki duşumyza çenli.